özüňiz eşdendirsiňiz, eşdip de görüp durandyrsyňyz, şu bir küllükde hemin gümmet ülkesi Akkala ve Kümüştepe ve hemin Gurgan rudunun däni akarsuğun devreginde oturan oğlan bir tohorları suğun etegine galyp, öýleri biwat bolup, oğulları biwat bolup, öýüň içindäki wesaýyller bir tohor hasarat gördü, bir tohor yerler, yurtlar, ekrançylyklar dargady, ziraatlar dargady. Yine de elhamdülillah ala kulli hal her ýagdaýda Hudaý Taalaga köplerçe şükür edýär. Kan bela def'e belahaye buzurg, kan bela def'e belahaye buzurg, van ziyan men'e ziyanhaye sotorg. Bu belalar beterinden saklap durdugudur. Bu ulukon ziyallar bundan beterrek ziyallan öwüne geçip durdugudur. Belkim düşen yurtlarla ahiret derece olup, günahlarına kefaret bolup, Hudaý Taala belkim ahirki örjek kynçylyklar aýlandyrsyn inşallah. Bu dünýä o dünýä saadet o gününme o ulluk Hudaý Taala olara yüreklerine, hanawadalarına, öýçörlerine tamam musibet zede milletlere Hudaý Taala bere versin. Sen aýdýan ey biwatçylygyň ýygy haçanawatçylyk bolmalyýan, ey bu dargap ýykylyp ýatan öýle, biz suudi warlaryny sökün öýle, ey bu lay lokur bolup ýatan öýle, muna her haçan mını awatlap alarynýan Hudaý Taaladan dağdisle, mededisle, kömegisle Hudaý Taala sudan nejat bereýin ýanak fanajjaynahu minal gam. Tamam gamugsandan nejat bereýin ýa. Belki ve kezalike nunjil mu'minin, tamam mümin musulmanlarda şüzret edip lezat berbilýän men Hudaý Taala. Gel Hudaý Taaladan isläýin, kömek isläýin. Ve bu bolan kynçylyk bil harvar dağ kemin, derya kemin günäliň ýuwaýrandyr. Ki Peýgamberjan bir zat tiken dürtülenle däni, bir zat tikenin awulugy däni, sen günäliň ýuwýan diýwaýdan bolsa, ey öýüň biwat bolly, ýurdun ellen gitdi, bagat hasarat we mali gördüň, nagadar günäliň ýuwuljak. Bet sabret musulmandygyn, sabretsen. Febeşşiris sabirin. Hudaý Taala buğuşla sabret ýerler dipdir. Çün her bir kynçylygyna bagat dereceler berjek, bagat sowaplar berjek inşallah. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu ahir zaman ummatynyň üstüne geljek afatlar, belalar üçin ağlap geçen görüňler. Can sahabalam dedi. Ahir zaman ummatym ýadyma düşdi dedi. Ahir zaman ummatymyň üstünden geljek afatlar, belalar ýadyma düşdi dedi. Na emniyetiler, seyiller, tufanlar, zelzeleler men ummatymyň her çetinde boljak dedi. Şu men ýadyma düşüp ben ağlatypdy dedi. Zekertu ahira ummeti ve ma yelqawne minel bela. Ummat ahir zamanla dedi. Her guşa kenarda dedi bir zelzeleler boljak, yerler titrejek, fiiller boljak, tufanlar boljak, öýler biwat boljak, obalar biwat boljak. Bir naemniyetler, uruşlar, dawalar musulmanlaryň arasynda boljak. Bir gamguslar, narahatlar musulmanlaryň arasynda boljak. Men ummatym şuzra boljak dep şoňa narahat bolup ağlawatyn dedi. Amma ey sahabalar dedi. Ey ummat kulak al. فالصابر منهم يجيء يوم القيامة وله أجر شهيدان. فالصابر منهم يجيء يوم القيامة وله أجر شهيدين. رواه ابن أبي الدنيا. Ey musulman oğullar, Peygamberimiz aytdy. Şu zamandaki ummatım dedi. Her yurtta afatlar, belalar, fiiller, tufanlar, zilzileler görjek dedi. Uruşlar, emniyetiler, bir aramçılıktan çıkmak, bir gamgusla batacaklar dedi.
فالصابر منهم يجيء يوم القيامة وله أجر شهيدين. Şol kıyınçılığın içinde sabredin. Şol kıyınçılığın içinde Hudaya senden gelen zattır sabrediyen, senden gelen bana savgattır deyip yüreğin giyinden tutup da bidirek keplemen, sabır bilen geçirse, yüreğin giyim tutsa deyiptir. Her kimde olsa şu dünyadan ötmelidir. Ama dünyadan ötüp de kıyametun tur olup gitmeli olanla iki şehidin sogağını alıp barar deyiptir Hudaýyň öwle. Her kim şu kıyınçılığın içinde sabretti. Öýü sualli, ekrançılığın sualli, maly mülkünü sualli, hemme ýersuda garp bolly. Yine şu kıyınçılıkta Hudaýa sabredip, Hudaýa çokunup, Hudaýa senden gelendir deyip, hiçbir bidirek keplemäni, gargyş etmäni, algydar bolmany, belki yüreğin giyinden sabredip otursa, kıyamet gün iki şehidin sogağını alıp gelir Hudaýyň öwüne deyipdir. Eyvah Hudaya! Eyvah Hudaya! Sen biz! Müslüman halklarım! Ağırlarını! Bir edip! Dillerine kuvvet verip! Başsaklarımıza! Tevfik verip! Raiyetlerini! Adalet ve insaf bilen karayan eyle! Eyvah Hudaya! Sen barça! Müslümanların! Müşkillerini!